Pakistanda Günorta Waziristan regionundan göçürilen adamlar öz öýlerine dolanyp başladylar. Demirgazyk Waziristandan göçürilenler bolsa indi kaýda öýlerine dolanyp başlarlar. Tank şäherinde 400 çemeti maşgala Günorta Waziristana gitdi. Şol bir wagtda Bannuda hökümet Demirgazyk Waziristandan göçmeli bolan adamlary hasaba alyp başlady. Hökümet geçen ýylyň tomsunda söwüşiji toporlara garşy göreşe başlan soň 1 million gowrak adam tire taýpalar regionundan gaçyp çykmaly boldy. Owanistan'da Kabul'un polisiýasy şu hepdere Nowruz bayramynyň bellenmeginiň dowamında howpsuzlyk çärelerini güýçlendirjekdigini aýtdy. Kabul'un polisiýasynyň ýol başçysy 21 martda terrorçylykly hüjümleriň öňüni almak boýunça çäreleriň birnäçesiniň geçiriljekdigini habar berdi. Taliban, Al-Qaida we beýleki islamçy toporlar Nowruza garşy çykyş edýärler we onuň islamy ters gelýändigini aýdýarlar. Makedoniýada mektepleriň ýüzlerçe okuwçysy paýtaxt Skopje'de ýöriş geçirip bilim reformasyna garşy çykyş etdi. Okuwçylar indiki sınıfa geçmek ýa mektebi tamamlamak üçin ýylyň aýagynda goşmaçy egzamenleri tapşyrmak boýunça täze talaplara garşy çykyş edýärler. Protestler Makedoniýanyň beýleki şäherlerinde hem geçirildi. Goşmaçy egzamenleriň ýatyrylmagy talap edildi. Tajikistanly student tunnel gazyp magdançylaryň işini ýeňilleşdirip biljek roboty döredönligini aýdýar. Tajikistanyň Tehnologik Universitetiniň studenti Şahboz Salonov robotyň magdançylaryň howpsuzlygyny üpçün etmäge ukyplydygyny belleýär. Ol özüniň oýlap tapan önüminiň günleriň birinde Tajikistanda ulanylmagyna umyt baglaýar.